Medeniyet hepdelerinin novatda kıvunun çäklerine parada peyadgarlyk toplumunda taryhy medeniyetgärliklerde 2023-nji ýylda alınıp barlan gazaw barlyk işleriniň netijelerini almy dolanşyga girmeň ähmiýeti adly meýdan şertlerine almy usuliýet seminary geçirildi. Bu çäreniň geçirilmeginiň medeniyet hepdeleriniň meýlanmasyna girdilmegi häzirki innovasiýalar we düýpli özgertmeler eýamynda medeni miras diýen düşünjäniň barhagyň we köp many mazmuny eýe bolýanyny aýdyň ýüze çykarýar. Çünki tarih we medeniyet ýadygarlykları türkmen halkynyň ruhy mirasyny gorap saklamak baradaky alada gahrman arkadaşymyz tarapyndan başlanan işleň netijesinde we häzir hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň şol işleri üstünlikli dowam etmegi arkaly döwletiň we jemgyýetiň örenmehüm wezipelerini hataryna çykarly. Medeniyet hepdeleriniň şäklerine geçirilen ilmi usuliýet seminaryň meýdan şertlerini gurulmagy ören täsirli bilen tapatlanyp şeýle çäreniň geçirilen üçin oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize we milli liderimize hoşallyklaryny beýan etdiler.